Top 5. Oğlanlar ki daha dedip qeyzilen Sudanya gitmen usulleri. 1. Oğlanlar yaramak, çıkıbilemek, bakırdı mağar ya. 2. Hay bile, şunu çeni gör otursun mu? Allı bırakma. Allı mı? Hava. Ay doğru var berdi aro. Alo. Ağam. Selamun aleyküm. Oğumu tapret eremen, yorsun şaman. Arar veriyem ya sesine, arar veriyem. Ağam beni koyun. Armağanım oluyor, elinde armağanı koyun. Neredeler? Hop kuyruğu boğuldum. Yar geldi gidelim. Hadi aşağıya gidelim. Kendini kutlu onlarla. Hem de bakın. Dostum, saltıra, diklerim, ayağa kara, kal. Oluyor mu? İkimiz bir aylanı bir denizlere gidip bir denizde bir su düşüyü kaydalı oldu. Başka arzum yok. Şuraya loduna şaşlık pişirip gördünüz mü? Süýwe barýan ýollarymyň açary. Meni köpçülükde utandyrmadyk ýeke umydym. Sen başararsyň. Dawai, dawai canım. Men sana ananýan. Ýeke diýeregim. Sen meniň bu durmuşda Gaýry bir zadyň agaçdy. Näme açdy? Настроениň. Instagram'dan gowjalar bilen tanışdym. Goraýdan o kartinkadaky şöyle lokko dodoklylar var. Şola ýarýanman jogap berýär. Düzetip bolýan basy. Eline de 16 Pro. Soýýan on garas. Ya soýmasam mukam. Belki vitamin gaw ondadyr. Ara derbe oturduk ha. 3 oglan bolup 28 çüýşe. 28 çüýşe. Gattallaklar yatyr ýykylyp. Men doňamaga ýene 17 çüýşe getirdim ha. Şonu da doňama. Öýdäkiler doňdy gaýty. Gurlaýana. Buğma howurma. şemme pulum stavkadyr ýa. Günüň dowamyna 150-200 manat gitýär. Arda dagy 43 000 manat burugul ýapdy. Hemme pulum stavka gitýär. Tutar näýdi? Ýöne tutar az galy. Gelýän bu 2 tane sataşsak bolýar ha. O menem ýygyrlyk gelýän-de uşaklar. Bir hili sataşama o çumoğa varjak bollar bilýärmi? Ýuwaşlyk bilen bardym ha gepe uýman boldum manyň näçe dip aňyr kuzmaly Allah. Gon mundan tutýar beýlekin ýüzüne depdim. Boldy ola ýatyr 3 ay kany pul gönü. Bu ýanky bar ha. Tutup manam guru dokladym ha. Bolly ýerde tamam. Kiçikam neme gatdym da şoňam kömek wa o neme dam kagatmadym da. Habarlary ýok bulanlar. Alo Mülkaman. Oğumcugim nädän otyýarsyň musaman? Nemalaş pul çykardylýan ýer bilýärmi? Ay şu çaýyňyzdan pullar ýygnadyň moşany çykartjak bolýan şuwa. Sizin ısnatlarınızın sırayı nämedi? Ay bul kiçilikden gelýän zatda o bilýärmi? Man qakan pahyr emişe diýäri. Sen uğurmasan adam bolmaýan diýipler. Pahyr orýa adam bolýar. Ay ne çık adam bolmady da. Näme bolýar berdi? Bu näme masgaraçylygy? Alyp syny çyrany eline pul tüy, sonra berýän kim bil? Näme TikTokda galmaly? Men sana aýdaýyn ösen 1000 ýyllanam galan, ok şu bolşuň bilen. Ya şol siz kim bolýarmyz? Men şoň kakasy. Kakam ýok boldy diýdi bolýan. Ay diýer bo men many kiçik kän urýardym, ok düzelsin diýip. Düzelmejek çağa düzelen ok. Ay ondan maksat berdiler. Ýok munyň sen düzelen ok. Urma. Akit molla diýdiler. Akitdim molla durdy muny. Eşek genjen ýa genjen. Men gülüm gel maňa sen
sensiz yaşayış bolmoya bolmoya Men seni bir daha daýdyn kardeşim. Maňa aradyk kömeňiz legmeseliňme 200 patbislik gaýrat edin de gorlaýyn patbislik edäýin. Laýyk bolsun. Gorlaýyn da gaýrat edin kardeşim. Kako kaponya. Kaş etden kardeşim men.